Gepleyer Azatlyk radiosyň. Akşamyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 25-nji sentýabry hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündəligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi we tamşy edýärim. Birleşen Milletler Guramatynyň adam hukuklary boýunça hatabatynda Ortaýa Ukrainanyň Krim ýarymadasyna kupirlemeginiň adamlaryň ýitirim edilmegine we gynalmagyna hem Ženewa konwensiýasynyň depelenmegine getirenligi aýdylýar. Krimde adam hukuklarynyň ýagdaýy Ortaýa okupasiýasynyň astynda ören ýaramazlaşdy diýilip Birleşen Milletler Guramatynyň adam hukuklary boýunça idarasynyň 25-nji sentýabrda çap eden hatabatynda bellenýär. Eden ettirikli tutha-tutluklar we tutsaqlyklar, zor bilen ýitirim edilmeler, gynamalar, sütün we bir kanun cezalandırma hataba alındı diýilip hatabatda bellenýär. Şeýlede dokumentde Krimde Ukrainanyň kanunlarynyň Ortaýa kanunlary bilen çalyşmagynyň şeýlede müňlerçe ýerli ýaşaýaja Ortaýa raýatlygynyň mejbury berilmeginiň netijesinde Ženewa konwensiýasynyň hem beýleki halkara gumanitar we adam hukuklary boýunça kanunlarynyň depelenenligi habar berildi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel öz ýolbaşçylygyndaky konserwativ sosial hristiýan birleşikler toparynyň milli saýlawlarda garaşylşyndan az goldaw toplamagynyň ýygyny 25-nji sentýabrda özüne koalisiýa üçin partner gözledi. Şeýlede saýlawlar Germaniýa üçin alternativ adly aşa sagçy partiýa üçin soňky 50 ýyldan gowrak wagtyň dowamynda ilkinji gezek parlamentiň düzümine girmäge mümkinçilik berdi. Merkelin hristiýan demokratik birleşigi täze hökümetiň düzümine girmäge başardy. Merkelin 2013-nji ýyldan bäri partneri Merkezçi Çepçi partiýasy saýlawlardaky şowsuzlukdan soň opozisiýa geçýänligini elan etdi. Saýlawlaryň netijesinde Angela Merkel we onuň ýaranlary biznesi goldaýan erkin demokratlar we Çepçi ýaşylar partiýasy bilen üç taraply koalisiýany düzmegiň mümkinçiligini öwrenýärler. Iran Kürdistan Awtonom regionunyň ses berejileri Bagdadyň hökümetiniň Iragyň bütewligi urunda görüşip, hatda möhüm newet girdejilerini çäklendirmek ýaly çärelerden hem el çekçegini aýtmagyna garamazdan garaşsyzlyk boýunça referenduma gatnaşýarlar. Kürdistanyň regional hökümetiniň prezidenti Masud Barzani hökmany bolmadyk bu ses berişligiň 1991-nji ýylda awtonomiýa eýe bolan regionyň garaşsyzlygy urundaky gepleşikler boýunça uzaga çeken prosesde birinji ädim bolanlygyny we islamçy ekstremistlere garşy uruşda uly rol oýnaýanlygyny aýtdy. 25-nji sentýabrda geçirilýän referendum üçin 12.000 saýlaw nokada açyldy. Jemi regionda 5,13 million ses berejiniň hasaba alynanlygy aýdylýar. Birleşen Milletler Guramaty Birleşen Ştatlar boý beýleki günbatar ýurtlary referendumyň dawaly territoriýalarda durnuksuzlygy döretmeginden we Islam döwleti toparyna garşy amalaşyrylan uruşdan ünsü sowmagyndan aladylanma bildirýärler. Referenduma garşy Bagdad bilen bir wagtda köp sanly Kürt ýylatly Türkiýe hem Iran garşy çykýarlar. Türkmenistanly sportsmenleriň şuwna Raşgabatda geçirilýän ýapyk binalarda we söwürşüngaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlanmak üçin öz türgünlüşüklerinde Belarusyň sport bazalaryndan peýdalananlygyny Belarus mediasy habar berýär. Türkmenistanly atletler Belarusyň sport bazalarynda bir näçe ýyl bäri taýýarlanýarlar. Ýapyk binalarda we söwürşüngaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyklaryň dowamynda Belarusdaky sport bazasynyň ulanylmagy aktivleşdi. Türkmen tarapynyň Staýki Olimpiya sport bilen ýakyn aragatnaşygy ýoly goýuldy diýip Belarusyň Belta informasiýon agentligi Belarusyň Türkmenistandaky ilçesi Oleg Tabanyukova salgylanyp habar berýär. Türkmenistanyň resmi mediasy 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçirilýän ýapyk binalarda we söwürşüngaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynda türkmen sportsmenleriniň birinji ýerde barýanlygyny habar berdi. Türkmen sportsmenleriniň jemi 211 medali, şol sanda 79 sany altyn, 58 sany kümüş we 74 sany bürünç medali eýe bolanlygy habar berildi. Özbekistanyň hökümeti 1-nji oktýabrdan başlap raýatlara naqdaşar ýurt puluny satyn almagy ruhsat berilejekdigini aýdýar. Şeýle mümkinçiligiň Özbekistanyň 1991-nji ýylda öz garaşsyzlygyny elan edenden soňky döwürde ilkinji gezek döredilýänligi bellenýär. Premier ministr Abdulla Aripov bu özgörüşlikler barada 23-nji sentýabrda elan etdi. 5-nji sentýabrda Merkezi Bank Özbek somunyň devalwasiýasyny, ýagny onuň daşary ýurt valutasy babatyndaky hümmetini gowşatdy. Netijede resmi kursa görä bir Amerikan dollarynyň 4210 somdan 8100 soma çenli ütkemegine ýol berildi.
Ýurdun öňkü prezidenti Kerimowyň milli pulun hümmetiniň Amerikan dollaryna gatnaşygyny uzak wagtlap saklamagy ýurtda valyuta alyş çalyşygynyň gara bazarynyň döremegine getiripdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adatlygyň habary Aşgabatyň bir bazarynyň adyk gabawyny açýar. Ýap-ýaňy Aşgabatyň Parahat bir mikroraýonunaky bazardan geldim. Ol ýerde adyk ýüklü maşinlary goýup başlapdyrlar dip Adatlygyň ýerli çeşmesi Aşgabatdan 23 sentýabrda habar berdi. Adatlyk radiosynyň bir näçe gedek şol sanyny 22 sentýabrda Parahat etrapçasynyň toplumyna Aziýa oýunlary bilen bagly ýapylan kiçi dukanlar, transport hereketlerini girdilen çäklendirmeler netijesinde bazarlardaky süýt gatygyň bu beýlik adyk önümleriniň azalýanlygyny, täze haritlaryň getirilmeýänligini habar beripdi. Adyk ýüklü maşinlary goýup başladylar. Ýöne hemmesini däl. Biz teleşkalarda tortlar getirýändiklerini gördük. Bir näçe ýerde beton bloklary süýşüripdirler we gazelýaly kiçik öwrümli ýük awtologlaryny goýberýärler diýip çeşme habar berdi. Emma ol bazardan we dukanlardan satyn alynýan adyk suwunyň henizm problemadygyny aýdýar. Adyk suwuny satmak üçin meşgullanýan firmalaryň wekilleriniň Adatlygyň habarçylaryna aýtmagyna görä, bu etrapça gelýän ýaşlar köçesi olar üçin ýapyk bolmagyny galýar. Şol bir wagtda kwartiralara berilýän suwuň ozalkularynyň gowy akýanlygyny, kesilmeýänligini habar berýärler. Ýöne onuň hili içmek üçin o diýen gowy däl. Krantdan akýan suw bulanok, himikatlaryň ýygy gelip dur dip Aşgabatyň çeşmesi aýdýar. Köpler filtr, süzgüç ulanýarlar. Köp adam bolsa goşmaça süzgüçlerden geçirilen, duýda aýrylan suw getirdiýärler. Ýogsa keselçilik howpy güýçli dip ýurt içinden gelen maglumat aýdylýar. Sizin bazaryň gabawy, adyk haritlarynyň gytylmagy barada beren gepleşiňiz iş bitirdi. Häzir bu gabaw aýrylýar. Ýöne ol ýerde sport tesgalarynyň çärilerini gatnaşýan adamlar juda köp. Olar bazarlara adyk bir zatlar garwanmak üçin gelýärler. Zat satyn alýarlar, hajatkana girýärler. Sebäbi stadionnaky eşretleriň hemmesi çäriçiler üçin doly ýeterli däl dip Adatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada Adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günleri gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistan arada maglumatlar çap edýän habar serişdesinde Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçirilýän döwründe Aşgabatyň mekdep okuwçylaryny we taliplerini mailnamadan daşary ruhsada çykarmak barada enatalaryň özleriniň türkmen häkimiýetlerine haýyşnama bilen ýüzlenende habar berilýär. Bu maglumaty muallimleriň we enatalaryň oňlarçasy reddedýär. Türkmen portal neşirinin 22. sentýabrda beren maglumatynda şeýle haýyşnama bilen enatalar komitetleriniň çykyş edendigi bellenilip, bu inisiativanyň Türkmenistanyň bilim ministrligine hödürlenendigi we şondan soň onuň ýurt baştutany tarapyndan tasdiklenendigi aýdylýar. Şeýlelikde mekdep okuwçylary Aşgabat 2017 oýunlary döwründe geçirilýän ýarışlarda tomoşaçy bolmak mümkinçiligine eýe boldular diýilip, agdalýan neşiriň maglumatynda bellenýär. Emma habarda görüň edilýän enatalar komitetlerining
paýtagtyň anyk haýsy mekdeplerine ýa-da ýokary kujaýlaryna degişligi aýdyňlaşdyrylmaýar. Gepin gerdişine görä ýatlasak, 31 awgustda geçirilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýygnygynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilen döwründe Aşgabatyň mekdep okuwçylaryny we taliplerini meýilnamadan daşary ruhsata çykarmak barada ýürite buýruga gol çekipdi. Resmi nama laýyklykda 2017-nji ýylyň 18-28 sentýabr aralygynda Aşgabat şäherinde ýerleşýän orta mekdepleriň okuwçylaryny başlanyç, orta we ýokary hünär okuwjaýlarynyň taliplerini okuw meýilnamasyndan daşary ruhsata goýbermek bellenildi. Adatlyk radiosyna Türkmenistanyň bilim ministrliginden Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçirilen döwründe Aşgabatyň mekdep okuwçylaryny we taliplerini meýilnamadan daşary ruhsata çykarmak barada enatalardan haýyşnamalaryň gelip gowşandygy ýa-da gowuşmandygy barada haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Emma adatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri çağalary mektepde ýa-da ýokary kujaýlarynda okaýan enatalaryň we muallimleriň oňlarçasyna salgylanyp, raýatlaryň şeýle haýyşnama bilen türkmen häkimetlerine ýüzlenendiги barada hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny aýdýarlar. Men ata-eneler, muallimler we belli bir derejede ýurduň bilim pudugyna ýollaşyl edýän tanış bilişlerim bilen gürleşenimde orta mekteplerde hemde ýörüte orta okuwjaýlaryny okuwlary yapmak babatyna ene atalaryň haýyş bilen ýüz tutandyk hakynda fakty tasdik eden ýa-da şoňa hawa diýip güwä geçýän adamy tapmadym. Dip adatlygyň adynyň efirde agdalmadygyny soran çeşmesi gurrun berdi. Galyberse dol Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçirilen döwründe köçeleriň ýapyk bolmandan we çağalaryň okuwa gatnamagynyň kynlaşmagyndan hawatyr eden enatalaryň bar bolmagynyň mümkindigini aýtsa-da, Türkmenistanda halk köpçüliginiň öz isleg arzuwyny il ortalaýyn dile getirmekden gaça durýandygyny ýatladýar. Egerde kimdir biri, ýagny 30-40 enaty birigip ýarşylaryň geçýän döwri mekteplerde okuwlary ýatyryň diýseler, onu ol adamlar jemgyýetiň garşysyna hereket edýän, jemgyýetde agdalalygy döretjek bolýan adamlar hökmünde kabul edilýär. Men Türkmenistanyny şeýle ýagdaýym diňe bir okuw yapmak meselesinde däl, başga meselelerde de adamlaryň köpçüliklüğini ýüz tutup, olaryň haýyşlarynyň ýer tutan ýerini entek bilemok. Dip adatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi aýdýar. Häzirki wagtda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary sebäpli paýtagtyň mekteplerinde okuwň arasy kesilip, meýilnamadan daşary okuw ruhsaty dowam edýär. Adatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bu okuw ruhsaty döwründe her mektepden ýüzlerçe çağanyň guramaçylykly diňjalça uğradylma boýunça ýörite çäreleriň geçirilendigini we her çağanyň Aşgabatyň etegindäki diňjalç merkezlerinde enatalarynyň hatabyna diňjalmak üçin 400 manat möçberinde puluň toplanandygyny gurrun beripdiler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Dag owalaryna gelen sil hakynda dymylyp, Aşgabatda gelmedik sili sowalga gurulýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň anyny güni geçen mejlisinde hünärmenleriň sil suwunyň öňüni almak maksady bilen geçiren barlyklarynyň netijeleri barada hasabat berilip, Aşgabatyň gapdalyndan sil sowalgasyny gurmak üçin hödürlenýän täze proýekt tasdik edildi. Bu proýekt ýurduň Balkan we Ahal vilayatlarynyň käbir owalarynyň üstünden düşen sil netijesinde onlarça adamyň helak bolmagynyň bir aý gowrak soňundan teklip edilýär. Emma hökümet mejlisinde golaýda gelen sil, owalaryň sil suwundan çeken ziýany, adam ýetkileri barada hiç bir zat aýdylmaýar. Türkmenistan Altyn Asr saýtynyň habar bermegine görä, hökümet masagatyna Türkmen paýtagtyny sil howpundan gorumak ugrunna edilýän tagallalar, täze taýýarlanýan proýekt barada habar berilse-de, onuň çak edilýän bahalary agdalmaýar.
Aşgabatyň unorta bölegine sil suwunyň iýinmeginiň öňüni almak maksady bilen Owa we Suw hojalygy ministrliginiň Türkmen Suw Ilmi Taslama instituty hemde Aşgabat şäheriniň häkimliginiň hünärmenleri topogeodeziýa gözlegi işlerini geçirip degişli hasaplamary hemde deshanyň şekil taslamasyny taýýarlady diýip döwlet eýetçiliginiň media habar berýär. Täze taslama laýyklykda Köpetdağyň eteginden we şäheriň uza boýuna uzunlygy 33 kilometr bolan Sil akabasyny gurmak, Sil suwlarynyň akyp gelýän ulujarlaryny, akaba birikdiriji desgalary, akabanyň awtomobil hem demir ýollar bilen kesişýän ýerlerini köpürleri bina etmek teklip edilýär. Sil suwunyň Garagum derýasyna düşmezliginiň öňüni almak üçin göwürme 15 million kubmetr bolan sil suwlaryny jemleýiji aýratyn howdan gurulur diýilip habarda aýdylýar. We bu ýerde toplanan suwuň soň ekin meýdanlaryny suwarmak üçin peýdalanjakdygy bellenilýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu teklipleri makullady. Şol bir wagtda da ol täze proýektiň teknik taýdan düýpli barlanylmalygyny, ekologiýa nukdaý nazaryndan hemme taraplaryň seljerilmeligini talap etdi. 10 awgustdaky TV hadise baradaky ilkinji maglumatlar Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna wakadan bir gün soň gowuşanan bolsa, onuň detallaryny diňe sentýabr aýynyň başlaryna tasdiklamak başartdy. Sil suw bilen gelýän güýçli läwik akymyň netijesinde has köp baharly etrabynyň nohur, garagul, döwgala, aktepe, hankär owlarynyň, magtymul etrabynyň köne kesir, kürüjdey, aýdere owlarynyň, şeýle-de Serdar etrabynyň hojugala, çukur, jerjis we jenneşen owlarynyň uly ziýan çekenligi aýdylýar. Şeýle-de sil netijesinde müňlerçe dowrun herek bolanlygy, elektrik we gaz liniýalarynyň hem sanynyň çykanlygy aýdylýar. Azatlyk radiosynyň bir-birinden aýry ençeme çeşmesiniň tasdiklamagyna göre baharly, magtumuly we Serdar etraplaryna gelen sil netijesinde adyndan 30 adam helak bolupdyr. Ýöne bu maglumaty resmi Aşgabat ne tasdiklaýar, ne de ret edýär. Yerli çeşmeleriň tasdiklamagyna göre Türkmen häkimetleri awgust aýynyň başyndaky tebigi karasat barada öňünden çağılar dynjalış merkeziniň yerleşýänligi üçin arşivil etrabynyň käbir edaralaryna habar ýetiripdirler. Emma yerli ýaşaýjylara hiç hili duýduruş berilmändir. Silden soň wakanyň bolan ýerine harby gullukdaky eskerler we yerli edaralaryň işgärleri ýollanyp, olar esasan direksiz ýeten adamlar gözläpdirler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan o adamlary häkimetleriň tebigi hadisadan çekilen ýetgi üçin hiç hili maddi golluw teklip etmänligini aýdýarlar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Häzirki wagtda Türkmenistanda ilatyň ätýaşly üçin azyk haritlaryny we ilkinji zerurlukdaky haritlary köpçüliklerini satyn alyp goýmak tejribesiniň giň ýaýranlygy habar berilýär. Gararsyz habar çeşmeleri bu ýagdaý bilen bir wagtda esasy azyk önümleriniň esli gymmatlanlygyny habar berýärler. Hususan da Türkmenistanyň Kronika satly websaýtynyň maglumatyna görä, daşugda bir aýyň dowamında yerli önüm gandyň 1 kilogramynyň bahasy 2 manat 80 teňeden 4 manat 60 teňe ýetipdir. Orsiýetde öndürilen öň 1 kilogramy 12 manada satylan süýji 40 manada çenli gymmatlapdyr. Azatlyk radiosy bu ýagdaýyň jekmejekleri barada gurrun bermegi sorap, Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewa ýüzlendi. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň soňky döwürde köp möhletli haritlary, azyk önümlerini mümkin boldugyny ätýärsak üçin satyn alyp goýýanlygy barada maglumatlar bar. Şeýle ýagdaý kaçyn başlandy we muňa näme sebäp bolýar? Bu ýagdaýyň başlananyna orta hasap bilen 1 ýyl çenesi wagt boldy. Sebäbi 1 ýyl bol birden Türkmenistanyň azyk haritlaryna gahatçylyk, gytçylyk ortaya çykdy. Meselem ol isle döwlet eýetçiliginde dukan bolsun, isle hususy eýetçilikde dukan ýa-da bolmasa
ulu bazarlardan az önümlerinin bir näçe görünüşün meselen şekeri, unu ya bolmasa çilit ya paxta yağını tapmaklık özünden ulu problema döndü. Bu son ýagdaýlar azda kendine yölön yani bolýar, ýöne bari bir sodatlar İslam magazininden İslam wagtyň tap bolanok. Häzirem şeýle ýagdaý dowam edýär. Onuň üstesine de nırklar günlük sanap ötüye yurttu. Lakin son ağzı önümler bilen bağlı nırkların son sonki bir yıl senesi vaatın devamını ortaya rap bilen 70-75% ötü kabirleri ikette denen köprek kımmatladı. Şekerin devlet mağazirlerine bir mahal 3 manat. Her son 5 manat yeterli 8 manat tap bilen okulur. Askıvat şehrinde. Ondan beydeki yağladım adamlara ölçüden beri yerli. Sonundan artık mızırcık olsun. Üstüne vermeli yönü önküsünden olum. Ortası 45-50% kımmat. Kötü önümler Türkmenistan'ın önlerine ol. Yurdun başından getirilmeli oluyor. Yine bir yemenin bahanan kalmağına özünden tehir ediyor. Galı versedinli Türkmenistan'la doların açsan devlet şuwdaky edilen ok dolar satylan ok. Edir şugun kugun Amerikan dolarının Türkmenistan'ın gara bazarlarındaky bahasy näçe? Türkmenistan'ın Merkez Bankı tarapyndan bir Amerikan dolarının hümmeti 3 manat 50 tenge bir kefitlere göre bir kağıt yüzünde hareket ediyenler aslında Amerikan dolarının kara bazardaky satın alış bahası 7 manat 20 tenge aralığında. Aman burada şeýle adı karitlarının ihtiyaçları için satın alınıp koyulmagynyň ilatın aylıklarının möçberi we aylıklarının wagtynda berilmezligi bilen arabaglaşygy barmy siziň pikiriňizçe? Sonky bir aylıkda şol kemkemden ol aylıklar öz wagtynda vermek meselesi kemkemden düzelýär ýöne şol aylık bir alınyan pul şol aylyk mukbar meçberi bir adamların günlenip güzeranını dolandırmağına juda azlyk edýär. Sebebi Türkmenistan'da her yıl doğrudan yılın başına aylıklar, stipendiyalar, pasobiyalar 10% yokorlandırılýar. Yani bir yılın dowamında narxlar werin bolmanyna öňküsinden käbirlerde tasdik 2% çellik gymmatlaýar. Eger aylık kaldırıljak bolsa onu odaly bilen bazar seredinin yani bazar karrinasy näme durýar. Ýaşaýyşyň minimal çykdyjy nämeden bir atlar hasap edilmeli soň yurtta alınan aylık pensiya dürlü pasobiyaları indeksat edilmeli. Bir onun da aylığın ağırlığı üstesine de yine de redaksiyon aydasında yurtta harik kıtçılığı sufiyetçilikteki şevda sektörünün ösüşüne gittiyse böğüt basılayan bir Aşkabat şehrinin son bir yılı sani niceme yüzeyetken sufiyetçilikteki dukanlar yapıldı. Şuun konu adamlar ihtiyaçlı için haysi haritleri haysi önümleri satın alıp koyarlar. Raylanmayan bir uzak müddet saklanan haritler mesela şol şekeri, kandı, çayı, onun unun yokor sortunu, ağ önümlerini, ağ haritlerini kötü satın alıyorlar. Elbette şöyle saklanı uzak müddet bulmanlar 4-5 ay raylanman saklanıyor. Yine de adamlar alayını yerine de şu at mesela maşallah büdcetinin güç yeterinden artık nasıl yoksam adamlar neler şuratlarım o tülçetten başlayıp ehli adı öğümlerinin şu öylerine bir ihtiyaç basıp koyacaklar. Sebebi Türkmenistan'ın başından geçen yağda eslerin dargayan usulleri karasının başka 5 yılının devamında Türkmenistan'lar buhanka çöre için mardan da şovuzdan adamlar yol salıp paytakta geldiler. Nobutları durup arttı yerdiler. Şol vakti göz korkan adamlar häzirem yaşap ya. Şol atlar halk kakidasında yaşaya elbette ol. Edil suğun kun 9. yılın başındaki, 1. yarımındaki kakatçılık, kıtçılık yok yönü. Umuman aydalı bundan 3 yıl olur küllenden östüreninde olayım. Ağır kariklerine de beyle kariklerine de kıtçılık, kakatçılık duyulýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır.
Qoşmaq 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaymerdan Gulumradi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda Awgan güýçleriniň harby kerwanına jeňçiler hüjum etdi. Onuň netijesinde Awgan güýçlerine ziýan ýetipdir. Uruşda Türkmenistanyň Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäherine we etraplaryna ugradylan elektrik geçirjisiniň sütunlaryna we simlerine da zefer ýetipdir. Şirintegap atly etrapda ýüz beren çatışykda Awgan güýçleriniň 50 golay jeňçini öldürendigini resmiler aýdýar. Uruşda hawa güýçlerinden hem kömek soralypdyr. Şirintegap etrapynyň hakimi Abdulla Masumiň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, jeňçilere garşy giň gurumly harby operasiýa geçirmek gözüňde tutulýar. Şonuň üçin Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynda ýerleşen Awgan armiýasynyň 208 Şahin atly harby diwiziýasynyň bir harby bölüm Faryab welaýatyna iberildi. Olar ýolda jeňçileriň hüjumuna ugrady. Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk başlandy. 24 sagatlap uruş dowam etdi. Birleşen halkara güýçleriniň harby uçaklary Awgan güýçleriniň kömegine geldi. Olar jeňçilere hawadan zarba urdy. Netijede 50 töweregi jeňçi helak boldy. Ölülleriň arasynda jeňçileriň 3 meşhur komandir hem bar diýip hakim aýtdy. Şu mantyklany amaliyat kılmakdyr. Niroy amniýaty harakat kılady. Tamam gaplaryny barabarlap harakat kılady. Demirgazyk Awganystanda merkezi Aziýaly jeňçileriň hem hereket edýänligi barada resmiler ýygyderli maglumat berýär. Faryab welaýatynda hem merkezi Aziýaly jeňçiler ýerleşipdir. Hakimiň aýdysýça Demirgazyk Awganystanyň Serpul we Jowzjan welaýatynda Özbekistanyň Islam Hereketi atly toparnyň harby merkezleri bar. Olar Faryab welaýatyna hem Derdab we Serpuldan gelýär. Özbekistanly militanlar terroristlik hüjumlary amala aşyrýar. Hem yerli ýeraglylara harby ugurdan tälim berýär diýip hakim Abdulla Masumy belledi. Özbekistan'ın bu bular taraf Darzok'tan geldi, Sarpul'dan. Ularını hoşu Sarpul'ga joy bu, Darzok'ta bu. Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň ilatynyň belli bölegi Türkmenistanyň iberilýän elektrik tog bilen öpçün edilýär. Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik togunyň mukdaryny artdyrjakdygyna ma'lum etdi. Ýöne uruşlarda elektrik geçirjisine de ziýan ýetýär. Şirintegap etrapynyň hakimi Abdulla Masumiň Azatlyk Radiosyna aýdyşyna garanda uruşlarda elektrik sütunlary weýran bolýar. Elektrik geçirji liniýalar üzülýär. Elektrik sütunlary we liniyasi şaýoluň oğrundan çekilipdir. Meýmene Anykoy şaýolunda günde dinýaly çaknaşyk bolýar. Şu gezekki çatışykda hem elektrik togunyň Meýmene şäherine akymynyň keselendigini Masumy bildirdi. Ýürýänişi zadyxur, basa kata bolady. Çozurgeçe bulat Faryabga poýy barko laýny bar, masçy şoraga sarak umumdan kigen ýangy uruşlarga bar katakdy. Faryab welaýatynyň 14 etrapy bar. Welaýatyň etraplarynyň hemmesinde hem howpsuzlyk şertleriniň gowdaldygyny ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Faryab welaýatynyň 9 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan serhediniň boýunda da jeňçileriň hereket edýändigini deputatlar ma'lum edýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Milletler Gulamasynyň adam hukuklary barada kasabatyna Orsiýet Ukrainanyň Krym ýarymadasyny basap alýary, Ors döwletiniň agentleri tarapyndan adam hukuklarynyň agyr bozulýandygy we adamlaryň gynamalara sebäp edilýändigi aýdylýar. BMG'nin adam hukuklary boýunça edarasy 25 sentýabrda çykaran raportuna Krymda adam hukuklarynyň ýagdaýy Ors okupasiýasy astyna juda ýaramazlaşdy diýip adamlaryň gürüm-jürüm edilmegine, Ženewa konwensiýasynyň depelenmegine, şeýle halkara hukukynyň bozulmagyna salgylanyar. Asabatda adamlaryň edenetlikli tutulmagy, türmäge basylmagy, ýetirim edilmegi, olara gödek çemeleşilmegi, gynama we adamdan bir halatda suwsuz cezalandyrmanyň dokumentleşdirilenligi aýdylýar. Adam hukuklaryny bozanlar we ony depgilänler gysdagly jogapkärçilige çekilmeli. Pidalara çeken ziýanlarynyň ewedi tölenmeli diýip BMG'nin adam hukuklary
idarasının başlygy Zeyt Rahat Al-Huseyn bir beýanatda aýtdy. Ukrainanyň Moskwa dostlukly garaýan öňkü prezidenti Viktor Yanukovych Kievde turan köpçüliklerini protestler bilen ýurtdan çykarlandan soňra Orsiýat 2014-nji ýylyň martyna Kryma esgeri berip referendum geçirdi. Bu referendum onlarça ýurt tarapyndan bir kanuni tanqidlandy. Günmatar döwletleriniň ençemesi Orsiýatyň Kara Deňiz ýarymadasyny basyp almagyna jogap edip, onuň garşysyna sanksiýa girdiler. BMG'nin atabatyna Krymda Ukrainanyň kanunlarynyň Orsiýatyň kanunlary bilen çarşylmagy 10 miňlerçe adama Orsiýatyň raýatlygynyň mejburi berilmegi bilen Ženewa konwensiýasynyň şeýle-de beýleki halkara humanitar we adam hukukları baradaky kanunlaryň aýagasy edilendigi bellenýär. Adamlaryň Orsiýatyň raýatlygyna geçmäge mejbur edilmegi formal taýdan raýatlygy reddeden ýaşaýjylara gaty agyr degdi. Döwlet işgärleri ya Ukrain raýatlygyndan çykmaly ya da iş orunlaryny ýitirmeli boldular. Orsiýatyň raýatlygy üçin gerekli kanuny kriteriýany doldurmadyk. Krym ýaşaýjylary çet ýurtlara öwrildiler diýilip hasabatda bellenýär. Krymda ýaşama ruhsatyny alan ýöne ors raýatlygy bolmadyk adamlar inni mühim hukuklardan mahrum we kanunyň öňünde beýlekler bilen deň hasaplanmaýar. Olara ekrançylyk üçin yer almaga, saýlawlara gatnaşmaga we saylanmaga, dini jemaatlaryny hasaba aldyrmaga, döwlet idaralaryna bir wezipede bolmaga we ýarymada hususy awtoularyny täzeden hasaba aldyrmaga hukuk ýok. Ukrain diline bilim almak Krymda mümkin däl diýerlik derejede diýip hasabatda aýdylýar. Hasabatda adından üst tutsagyň ýeterlik medisina kömegi berilmendigi üçin türmede aradan çykandygy bellenýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.